8 Mart'ta giýje sagat 2-3 töwereginde Mara vilayetinde güýçli tozonly ýel turdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy howanyň düzüminde emele gelen tozonyň 8 Mart'ta öýlen sagat 2-lere çenli saklanyp galandygyny, adamlaryň zerurlyk bolmasa daşary çykmakdan saklanýandygyny aýtdy. Bu aralykda ýurdun käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy rekord derejelerde ýokarlandy. Köp adam güýçli ýeliň sesine oýandy. Çägli ýel 1,5 saat çemisi dowam etdi. Sondan soň ýel gowsap başlady. 8 Mart güni hem howa ıssy we tozanly bolup, ýazyň howasyna meňzemeýär. Köp adam daşary çykmaýar. Buny halkara dinanyr güni münasibetli dinç güni bolan soň köp ene ata çağlaryny daşary göýbermekden saklanýar. Daşary çykýanlaryň köpüsi ýüzüne maska dakýar. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Ýel gipertoniýaly, ýagny ganyň basyş güýjüniň ýokarlanmagyndan we ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýän hassalara, şeýle-de tozana allergiýasy bolan raýatlara oňoýsuz täsir ýetirdi. Sagdyn adamlar hem daşarda köpräk wagt sarp etse, tozanly howada üskürüp başlaýarlar. Bu howa allergiýasy bolan adamlaryň bolsa, demini gysdyrýar, olaryň dem almaklary kynlaşýar. Ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýänleriň ýüregi agrap başlaýar. Gipertoniýaly hassalaryň gan basyş güýji ýokarlanýar. Bu näsaglar howanyň ýakymsyz täsirlerini eýýäm 7 Mart'ta duýup başladylar diýip habarçy aýtdy. Adatça bolşaýaly güýçli ýel barada türkmen häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdeler tarapyndan öňünden maglumat berilmedi. Türkmenistanyň Altyn Asar telekanalynyň Watan habarlary gepleşiginiň 7 Mart'ta efire berilen sanynda 8 Mart'ta Marda Demiradyk Günwatardan tizligi sekundda 10-15 metre çenli ýetýän şemalyň öwüsçekdi aýdylsa-da güýçli ýel barada agzalmady. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnaly neşri Türkmenistanda güýçli tozanly ýeliň turmagyna garaşylýandygy barada baryp 5 Mart'ta habar berdi. Şonda neşir 7 Mart'ta ýeliň tizliginiň Marda sekundda 12-17 metre çenli, Lewap vilayetinde bolsa 17-22 metre çenli güýçlenjekdigini belledi. Neşir tozanly tupan we ýel baradaky duýduruşyny 7 Mart'ta ýene bir gedek tekrarlap, ýurtda howanyň temperaturasynyň rekord derejelerde ýokarlanandygyny ma'lum etdi. Türkmenistanda howanyň temperaturasy 35 gradusa çenli ýokarlandy. Iň ýokary temperatura Saraxda hasaba alındy. Bugün şäherde howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlanaly bäri häzire çenli hasaba alynan iň ıssy gün boldy. Mundan ozal 7 Mart'ta şäherde iň ýokary temperatura 1957-nji ýylda hasaba alınıpdy. Şonda howanyň temperaturasy 30,12 gradusa ýetipdi diýip neşir ýazýar. Bellesek 7 Mart'ta Balkan vilayetinde habarçymyz 6 Mart güni sebitin käbir ýerlerinde howanyň temperaturasynyň 30 gradusa çenli ýetendigi barada maglumat berdi. Bu mart aýynda garaşylmadyk ıssy howa boldy. Adamlar bir köýnekde daşary çykdylar. Dip Balkandaky habarçymyz aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda anomal ıssy ýa sowuk howa ýyl-ýyldan hasaba alınýar, şeýle-de güýçli tozanly ýeller wagtal gaýtalanýar. Fevralyň 3-nji 10 günlüğiniň başynda Balkanda we Lewapda güýçli tozanly ýel turdy. Balkanda ýel jaýlaryň üçeklerindäki örtükleri opurdy. Elektrik we internet üçünçiligini bökdedi. Lewapda bolsa köp ýaşaýjy saglyk şikaýetleri bilen tiz kömek gulluklarına we keselhanalara ýüz tutdy. Türkmen häkimetleri öz çäginde bolýan tebii hadisalar şolsanda güýçli ýeller, anomal ıssy ýa-da sowuk howa barada ne öňünden ne de ýanyndan maglumat berýärler. Şol bir wagtda Türkmenistanyň häkimetleri dünýäniň beýleki ýurtlarynda bolýan tebii betbagçylyklara dessine reaksiýa bildirip, değişli döwletleriň hökümetlerine gynanç bildirýärler we ynsanperwerlik kömegini iýerýärler.